Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2015-nji ýylyň 21-nji dekabry hepdeniň duşanbe güni. Habarlar güneligi gepleşigimizi Pragadaky studiýadan men Sehra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Siriýede ortaýyň söwüş uçurlary tarapyndan amala aşyrlandygyna ynanýan darwalarda ençeme adamyň ölenligi habar berilýär. Gepleşigimizde bu barada taýýarlanan raportymyzy eşdirip, Helakçylyga osranlar barada berilýän maglumatlar bir-birinden tapawutlanýar. Owan prezidentiniň top gaz geçirjisiniň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin ýurdun gün ortasyndaky ýaşurlardan kömek sorany barada taýýarlanan raportymyzy Tapiçiz intiqaly gaz amma tapi didgaz. Tapi qadame awwal Aşgabatda dollar satyn almak meselesinde täze düzgünleriň girdilerini barada taýýarlanan raportymyzy İlata talon vermekçiligini giýirdiler. ve beýleki maglumatlar eşdirmäsi inan şart. Yarım saat dowam etjek habarlar güneligi gepleşigimizde başlamadan ozal günüň täzelikleri bilen tanışylaň. Taliban hereketi Günorta Owganistanyň Helmand welaýatyndaky strategik taýdan ähmiýetli etrawy öz kontrollugyna geçirdi. Helmand welaýat häkiminiň ornwasary Muhammed Jan Rasulyaryň 21-nji dekabrda beren maglumatyna görä, bir näçe gün dowam eden çakmyşyklardan soň Taliban söwüşçüleri Sangin etrawyny dol diýen ýaly basyp alypdyrlar. Rasulyar gowdalaňçylar etrapdaky diňe Owgan armiýasynyň desgalaryny ele geçirmedi diýär. Kabulda Owganistanyň hökümetiniň baş ýerine ýetirjisi Abdullah bilen Prezident Ashraf Ghani ýurdun howpsuzlyk ministrleri bilen ýygnak geçirip, burada gysgaly herekete geçiljekdigini wada berdiler. 19-njy dekabrda Rasulyar Facebook sosial ulgamyndan Prezident Ghani'niň adyna adaty bolmadyk beýanat eýretdi. Ol öz beýanatynda merkezi häkimet harby ýardym uğratmakda şowsuz bolsa onu Helmand welaýatynyň söwüşçüleriň kontrollugyna geçip biljekdigini duýdurdy. Ortaýyň liderligindäki kollektiwlerin howpsuzlyk şertnamasy guramasyna we Ýewraziýa ykdysady birleşigine agza ýurtlaryň liderleri 21-nji dekabrda Moskwada duşýarlar. Ortaýyň prezidentiniň kömekçisi Yuri Ushakowyň aýtmagyna görä, kollektiwlerin howpsuzlyk şertnamasyny guramasynyň kollektiwlerin howpsuzlyk geňeşi baradaky sessiýasynyň gün tertibinde guramanyň baş sekretary Nikolay Bordyujany miras düşür saýlamak we terrorçylyga garşy göreşmek boýunça beýannama kabul etmek ýaly mesele durýar. Kollektiwlerin howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň düzümine Ortaýyt, Ermenistan, Belarus, Gazagystan, Kyrgyzstan we Täjikistan ýerýär. Şeýlede 21-nji dekabrda ýokary Ýewraziýa ykdysady geňeşi hem öz sessiýasyny geçirýär. Ýewraziýa ykdysady birleşigi resmi taýdan 2015-nji ýylda döredildi we ol Ortaýyty, Ermenistany, Belarusy, Gazagystany we Kyrgyzstany öz içine alýar. Azerbaýjanyň Merkezi Banky ýurdun milli pul birligi manadyň hümmetini öz erkine goýberdi. Şoňa meňdeşçäri şu ýylyň başynda Gazagystanyň hökümeti tarapyndan hem amala aşyrylypdy. 21-nji dekabrda Azerbaýjanyň Merkezi Bankynyň eden bildirişinden soň Azeri manadynyň hümmeti Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollaryna görä 48 göterme goloý pese gaçdy. Mundan ozal bir Amerikan dollary 1,4 manada deň bolan bolsa, indi 1,55 manada ýetdi. Azeri Banky bu çäräni ýurdun valyuta rezerwini we milli ykdysadyýetyň halkara arenasynda bäsleşip bilmek ukybyny gorap saklamak maksady bilen amala aşyrlandygyny aýtdy. Dünýäde energiýa narhlarynyň pese gaçmagy Azerbaýjana ýiti täsir etirdi. Azerbaýjanyň döwlet girdijisiniň takminan 4-den 3 bölegini energiýa eksportyndan gelýän girdijiler emele etirýär. Human Rights Watch guramasy Moskwany we Damask'y Siriýede harby hüjümlerinde gadagan edilen klaster okdäri serişdelerini giňden ulanmakda aýplaýar. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän guramanyň maglumatynda gurama 30-njy sentýabrda Siriýa we Ortaýyt bilelikdäki hüjümlerine başlany bäri şeýle okdäri serişdeleriniň adynyň 20 ýerde ulanandygyny dokumentleşdirdi diýär. Düýbi New Yorkda ýerleşýän gurama 9 sebitde amala aşyrylan hüjümler barada jekmejek maglumatlary ýygnady. Şol sebitdäki hüjümlerde parahat ilatdan adynyň 35 adamyň şoltanda 5 senanyň we 17 çağanyň ölendigi we başga da 14 adamyň yaralanandygy bellenýär. Human Rights Watch guramasynyň 20-nji dekabrda ýaýradan beýanatynda aýdylmagyna görä, ýakynda edilen şeýle hüjümleriň ählisi Siriýanyň oppozisiýasynyň kontrollugynaky territoriýalarda amala aşyrylypdyr.
Ortaýytyň Goranmak ministrligi özüniň Ermenistandaky howa bazasyny güýçlendirmek üçin has köp harby terişdeleri ýerleşdirendigini öýlan etdi. Ministrligiň 21-nji dekabrda beren maglumatyna görä Ermeni paýtagty Yerewanyň goloýundaky baza jemi 6 sany hüjüm edici we transport dikuçorlary iýerilipdir. Şeýle-de maglumatda MA-24 we MA-8 kysymly dikuçorlaryň Ortaýytyň gün ortasyndaky Krasnodar regionunda ýerleşýän harby bazadan Ermenistanyň Erebuni sewitindäki howa baza geçirilendigini ýytalýar. Şuýlyň dekabr aýynyň başynda hem Ortaýyt Ermenistandaky howa bazasyna 7 sany dikuçory iýeripdi. Hormatly dinleýijiler, siz şu taýdan käbir möhüm habarlary bilen tanışýarlyňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizde ýetiren men Sähra. Saatlar hareketmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Siriýada Ortaýytyň söwüş uçurlary tarapyndan amala aşyrylandygyna ynanýan howa darwalarda ençeme adamyň öldürilendigini habar berilýär. 20-nji dekabrdaky hüjümlerde gyzgalanly bazary bir näçe idara jaýyna we ýaşaýyş jaýyna darwa urulandygyny ýytalýar. Bu barada Germaniýadaky habarçymyz Araz Perwişiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Siriýanyň Demirgazyk günmataryna gowagçylaryň kontrollerindäki şäherde hawa darbalaryna köp adamyň ölendigi aýdylýar. Şak edilişine göre zarbalary uran Ortaýytyň harby uçurlary. 20-nji dekabrda amala aşyrylan bu zarbalarda Idlib welaýatynyň merkezi şäheri bolan Idlibde bir märekeli bazaryň ençeme resmi binalaryň we ýaşaýyş jaýlarynyň nyşana alınandygy habar berildi. Helakçylyga osranlar barada berilýän maglumatlar bir-birinden tapawutlanýar. Siriýanyň adam hukuklaryna gödekçilik topary ölenleriň sanyny 36 diýip berip köp adamyň yaralanandygyny aýtdy. Ýöne Reuters habar gurulugynyň halat ediş toparyna salgylanyp bildirmegine görä 43 adamyň ölendigi tasdiklanypdyr. Ýene de kimdigi entek anyklanmadyk adamdan 30 ceset bar. Habar gurulugy 150den ýa-da adamyň yaralanandygyny we agyr yaralylaryň Türkiýedäki keselhanalara iýerilendigini bildirdi. Üstlibi üstümizäkiň başlaryna aslamçy toparlary, şol sanyna El-Kaide bilen irteşikli El-Nusra frontuny da öz içine alýan gowagçy toparlaryň koalisiýasy öz kontrolüne geçirdi. Ortaýyt özüniň bu sebäpde hawa zarbalaryny amala aşyrandygyny entek tasdiklanyk. Sentyabr aýynda Ortaýyt nyşana alynýanlar Islam döwleti adly toparyň jeňçileri, şeýle hem beýleki terroristler diýip Siriýada ýaragly toparlara karşı hawa zarbalaryna başlady. Ýöne Birleşen Ştatlar bilen onuň ýarandary Ortaýytyň Siriýadaky konflikte harby taýdan goşulmagyndan maksat prezident Beşar el-Asady goldamak diýerler. 20-nji dekabrda Siriýanyň goşuny Ortaýytyň hawadan kömek bermegi bilen özüniň Alepponyň goloýundaky bir şäheri gowagçylardan ýygyna alandygyny bildirdi. Günmatara Idlib welaýatyna tarap ilerlemäge ýol açan Han Tumanyň alınmagy diýilýär. 18-nji dekabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Hawpsuzlyk Geňeşi Siriýada parahaçylyk prosesini ýola goýmak üçin rezolýusiýa kabul etdi. Siriýadaky grażdanlyk guruşy inni 5 ýyla girip barýar. Parahaçylyk planyna atyşyklaryň besedilmegi Siriýa hökümeti bilen opozisiýanyň arasynda ýanwar aýynda gepleşikler geçirilmegi gödöňünde tutulýar. Şeýle hem 6 aýyň içinde aralyk hökümet kurulyp 18 aýyň içinde hem Birleşen Milletler Guramasynyň gödögçiligine saýlawlar geçirilmeli. Ýöne Asadyň Siriýanyň geljegi barada oýnamaly rol hakda uly döwletleriň arasynda ýalaşyk ýok. Germaniýada habarçymyz Araz Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi Türkmenistana degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Şuň Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň ölenine 9 ýyl boldy. Azatlyk radiosu bu sene bagyşlap, şuňky gün Niýazowa ýüzlenmäge mümkinçiligiňiz bolan bolsa-da, oňa näme diýip ýüzlenerdiňiz diýen forum açdy. Okuwçylarymyzyň bu foruma galdyran tesirleri esasyna kärdeşim Merdan Saryf ýörite maglumat taýýarlady. Häzir şol maglumatymyzy dikkatiňize hödürleýäs. Häzirki pursat mümkinçiligiňiz bolan bolsa, Saparmurat Niýazowa näme diýerdiňiz? Azatlyk radiosynyň öz okuyjylaryna ýüzlenip beren bu soragy uly gyzyklanma döredip, diňe ençeme sagatyň dowamında bu foruma onlarça tesir geldi. Okuyjylarymyzyň bir bölegi Türkmenistanyň häzirki rejimi bilen Niýazowyň häkimetiniň arasynda deňeşdirmeleri getirýän bolsalar,
Tesvirlerin agla we bölügünde Niyazowyň alyp baran teatratyna we onuň häzirki netijelerine baha berilýär. Alev Can atly okujymyz. Odollar beýle paraxorluk ýokdy. Paraxorlugyň häzirki ýagdaýyny seredin. Taparmurat Niyazow döwri iş güç bardy diýip, soňky döwürde Türkmenistanda korrupsiýanyň has ösendügine aýdypdyr. Forumda öz pikirini ýazan okujylarymyzyň ýeni bir bölegi Niyazowa olaryň öz sözleri bilen aýdylandy. Türkmeni dünýä tanatmakda, ýurda garaşsyzlygy we bitaraplygy alyp bermekde eden işlerine minnetdarlyklaryny bildirip, Niyazowyň ýazandygy aýdylýan goşgularyň käbir setirlerini getirip, onuň jaýynyň jennetden bolmagyny hem arzu edipdirler. Sol bir wagtda Niyazowyň alyp baran teatratyna degişli öz tanqidi pikirlerini ýazan okujylarymyz da bar. Atsız lakamly okujymyz şuňky gara günlere sen sebäpsiň. Seniň başlangyjyň dowam edýär. Halkyň öýüni ýykyp başlan hem sendiň, adamlary ömürlük ýitirim edenem sendiň diýip öz tanqidi pikirini jemleýär. Atabaýew lakamly okujymyz bolsa özüniň gowrumly teswirini "Salam Niyazow, siziň suratyňyzy her tapar görünümde siýasy güýjüň, şahsiýet kultunyň, yalan öwgüleriň, yaranjaňlaryň, sowatlaryň lideri wagtyň geçmegi bilen nä derejede özgördüp bilýändigini düşünýän" diýen sözlemleri bilen başlaýar. Atabaýew agzap geçen bu ýagdaýlarynyň günäsiniň diňe bir adama degişli däldigini aýdyp, "Siz bolmasaňyz ýene bir türkmen başylar, başga halk ogullary gelerdi. Gelibem dur. Hemme aýdyň zat bu." diýip, bu meselede siýasy administrativ aparatdaky şahslaryň jogapkärçiligini ýürüýte belleýär. Amrat Permanoglu atly okujymyz bolsa Niyazowa ýüzlenip, ähli ýalňyşlaryň, biýdüzgünçiligiň, paraxorlugyň, adam saýlamanyň, milleti, halky aýrymanyň başyny başlan sen Türkmenistany türkmenlere dar etdiň diýip pikirini jemläpdir. Sözümüzün soňunda ýatlatsak, bu ýerdäki teswirler Azatlyk radiosynyň okujylarynyň öz şahsy pikirleri bolup, olar Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýar. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu foruma siz hem goşulyp öz pikir garaýşlaryňyzy belliklerinizi beýan etmek isleseňiz, forum biziň azathabar.com web saýtymyzda henis hem dowam edýär. Web saýtymyza Türkmenistandan garum.info, ojok.org proxy saýtlary arkaly girip bilersiňiz. Şeýle-de forumda Facebook we Wkontakte sosial ulamlaryna sahypalarymyzda hem teswir galyryp bilersiňiz. Bu ulamlarda bizi Azatlyk radiosy we azathabar.com atlar bilen tap bilersiňiz. Gepleşigimizi goňşy Owensany we Türkmenistana degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owensanyň prezidenti Ashraf Gani ýurdun günorta welaýatlaryna ýaşullar bilen geçiren duşunda top proýektiniň Owensan üçin bähwidiniň uludygyny tap, Türkmenistan, Owenstan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň Owensandan geçen böleginiň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin kömek sorady. Ma'lum bolşaly 13-nji dekabrda top gaz geçirji proýektiniň türkmen böleginiň gurulşyna badalga berilipdi. Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bu gaz geçirjiniň 2019-njy ýylyň dekabryna çenli gurulşynyň tamamlanyp ulanylmagy berilejekdigini aýtdy. Şol bir wagtyň özünde käbir ekspertler bolsa bu proýektiň Owensanyň we Pakistanyň territoriýalarynyň geçen böleginde howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramadlygyna saklanyp galýandygyny aýdyp, bu proýektiň amala aşmagyna şüphe bildirýärler. Owan prezidentiniň top proýekti barada eden çykyşakda Azatlyk radiosynyň Kawulla habarçysy Şamerdan Ulum radyonyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Awganistanyň döwlet başçysy Muhammed Eşref Gani günorta günbatar Awganistanyň 5 welaýatynyň wekilleri we ilýaşullar bilen dün giýişlik 20-nji dekabrda geçiren duşugynda Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň Awgan halky üçin bähwidiniň uludygyny aýtdy. Tapi çiz, intiqaly gaz, amma tapi didgaz. Tapi qadame awwal Top proýekti diňe bir gaz geçirji proýekt bolman, ol Awganistanda ýagdaýy üýtgeder. Awganistan regionda ykdysady hyzmatdaşlygyň merkezine urular. Gaz turbasynyň geçşek ýerleriniň ýaşaýjylar üçin iş ýerleri dörer. Bu proýekt ýurtda parahatçylygyň ornaşmagyna sebäp bolar. Top proýektiniň işi amala aşsa Awganistanyň durly ulgamynda ösüşleriň boljakdygyna men berk inanýaryn. Şonuň üçin Awgan halky top proýektiniň taslamasyny goldamalydyr, dep prezident Gani aýtdy. Da taghyir az didgaz ke Afganistan az yak nokte tasad
به یک نقطه همکاری منطقه‌ای و بدل میشه. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasyny goldap, Awganistanyň vilayatlarynda da ýygnaklary geçirilýär. Top proýektiniň işi başa barsa, işsizler üçin iş ýerleri dörer. Ýurtda abadançylyk bolar dep halk tama edýär. Emma gaz turbasynyň geçjek ugrunda dartgylly ýagdaý dowam edýär. Türkmen gazyny günorta Gunmatar Awganistanyň 5 vilayatynyň üstünden aktyrmak gözeňinde tutulýar. Helmand vilayatynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk barýar. Vilayatyň hemme etrafynda da uruşyň dowam edýändigini Awganistanyň goranmak ministrliginiň sözçüsi general döwlet weziri aýtdy. Ençeme etrafyň talep savaşçylarynın ýeçiline geçendigini general tasdiqlady. Po Sangin ki jagड़ा da, po Marja ki jagड़ा da, po Washir ki jagड़ा da, po Girish ki jagड़ा da, po Khanishin ki jagड़ा da, po tol uluswary ki jagड़ा da no. Herat vilayatynyň Şindan atly etrafynda jeňçileriň arasynda özara çaknaşgan boldy. Fara vilayatynyň hem etraflarynda jeňçiler hereket edýär. Gandaharda hem jeňçiler günde diýen ýaly terroristlik hüjumy amala asyrýar. Helmand vilayatynda howpsuzlygy üpçün etmek boýunça Amerikan harbiýleriniň kömek soruljakdygyny Awganistanyň içeri işler ministrliginiň sözçüsi Siddiqy aýdýar. Helmandda ýagdaýy gadalaşdyrmak üçin her türlü çäräniň görüljekdigini sözçi ma'lum edýär. وزارت هلمند و با یک مشارکت قوی با نیروهای آمریکایی و متحدین ما که حمایت از اونها هم Awganistanyň içeri işler ministrliginiň metbuat wekili Nejibullah Danyş bolsa top proýektiniň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin ýeterli güýjüň bardygyny notady. Top taslamasynyň goragy üçin ýene 7000 ýaragyldan abarat ýürüýte güýjüň dörediljakdygyny ol ma'lum etdi. بر تامین امنیت پروژه تاپی حدود 7000 نیرویی که در این مورد پیش بینی شده از قبل هم طرف معینات محافظت عامه وزارت امور داخله تامین. Yöne siyasi sinçi Haygul Süleyman Xel Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň goragy üçin Awganistanda 7000 ýaragly güýjüň ýeterli däldigini aýtdy. Top proýektiniň goragyçysynyň sanynyň 20 000 hem köp bolmalygyny ol öňe sürdi. Çünki topy gaz geçirjisiniň ähmiýeti uludur. Jami 7000 nafar در 5 ولایت اینا 20000 نفر تعدادش در 5 ولایت درسه. پروژه تاپی مفادات Top proýektiniň işi eger amala açsa ondan Awganistan ýylda 400 milyon dollara golay pul gazanç eder dep garaşylýar. Müňlerçe adam üçin iş ýerleri dörer dep Awgan halky ymtylýar. Pakistan bilen Hindistanyň hem energiýa uly zeruraty bar. Şonuň üçin hem belki top proýekti regionda gowuluklaryň başlangyjy bolar dep Awgan resmiýetleri umyt bildirýär. Şaýmyrdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölüminde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda dollar satyn almak meselesinde täze düzgünleriň girdilenini habar berilýär. Ma'lum bolşaly ýaşaýjylar Aşgabatyň valyuta alış-çalyş nokatlaryna nowat durup, her ay 500 eurony we 450 çemese Amerikan dollaryny satyn alyp bilýärdi. Ise täze düzgünleriň öňkülerden nähil tapawudy bar. Biz bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatda habarçymyz Soltan Açylwa bilen bir salmazal söhbetdeş bolduk. Häzir şol söhbetdeşligimize geçýäs. Soltanaýda Aşgabatda dollar satyn almak üçin täze düzgünleriň girdilerini aýtdyňyz. Bu barada has dolrak maglumat beräýsiňiz, ýagny bular nähil düzgünler, öňküden üýtgän zat barmy? Şu girdilen düzgünler ilkilenäsi merkez banklaryň merkez idara saýlarynda dollar satmaklyk defedildi diýen ýaly diňe filiallarynda satmak göňünde tutulyp, ilat diňe banklaryň filiallarynda nowat durup dollar alybilýärler. Onuň ilata talon vermekligini giýirdildi. Berilen talonda da şol adamyň baryp dollary sagat näçede berip şu bankyň filialyndan aljakdygyny wagtym görkezilýär. Şu talonyny giýirip bankyň içinden nowatda duran adamlar ýanky dollar satyn alyp bilýärler. Soltanaýda meselem diýeli bir adamyň misalyna görüň beräýsiňiz, diýeli siz banka baryp dollar satyn aljak bolýaňyz. Şu prosesi jikme-jik görüň beräýsiňiz. Şol talony almak üçin
Yani dolar almak isteyen adamlar şol ilkinci nowatda durjak bolup, ilkinci bolsa talony aljak bolup, ilat odalarsandan barya, eger şu taýdan baran wagtym durmasaň şo ýerde. Ondan soň tanowy bilsede, tanowy soňky ýerler ýyrtyp taşýarlar, eger şu ýerde tanowy giren adamlar şo ýerde ýok bolsa, ýa-ni tanowy bilen spesek ýyrtyp taşýarlar da täzeden spesek ýerler ýa bolmasa bulaşýan nowatlar. Şo sebäpli odalarsandan sagat aksam 9-dan 10-dan käbir banklarda 7-den 8-den, käbir banklarda sagat 12-den şol ýerleşine göre ila çeyrek olarsandan barıp nowat belleýärler. Şo taýdan gaýtman durýarlar. Ondan soň ýer sagat 7-de de şol talon berilip başlanýar. Şo talony alaňdan soň, ondan şu talondaky görkezlen wagt bilen banka barıp dolar alýan sagat näçe sagat 9-da belendimi, 10-da belendimi, öýläne belendimi? Şo talony eline alyp ondan soň bargaşýarlar. Onlar her kim sonda bellenen wagtyna göre gelip öz almaly dolarlaryny alýarlar. Ýöne şoňa şu sebäpli gündüki nowatlar araldy da nowatlar giýip edildi. Sultan aýdy, inni ýaşaýjylaryň odal akşamdan gelip nowata durýandygyny aýtdyňyz. Inni talonum ýerden 7-8 aralygyna berilýän bolsa, ýaşaýjylar şu odal akşamdan ertesi güni daňdan 7-8-de şu bankyň öňünde nowata garaşyp şu taýda oturýarlarmy? Hawa şol giýjäni şol bankyň öňünde geçirmeli bolýarlar. Hawa soğuk bolsun, ýagly bolsun, her kim aýagy üstüne giýjäni bankyň öňünde geçirýärler. Sultan aýdy, inni şol günü nowata duran ýa-da şol giýjesi bilen nowata duran ýaşaýjylaryň ählisine şol günüň dowamında kupon berilýärmi? Ýok, şol duran adamlaryň hemen mysal üçin 2 sanak banka baryp finedik gördüm, birinden özüm dolar aldym, birinde de şeýle finetne üçin bardym. Nowata duran adamlaryň sany 200 adamdan geçýän wagtlary bolýar. Ýöne şo taýda diňe 100 adama talon berilýär. Ondan soň şu 100 adam albilmän galýar şonu. Sultan aýdy, mundan odal şo nowata duran adamlaryň käbirleriniň arasynda meň nowatymy sen alypsyň ýa-da meň nowatym gidipdir diýen ýaly gürüňleriň hem bolýandygy barada maglumatlar gelip goýuşady. Indi göräýmäge dolar satyn almak meselesi düzgünleşdirilene meňde ýoksa men ýalňyşýanmy? Ýok, düzgünleşdirip halka peýda edilen wagt ýok, gaýtyp kynlaşdy. Şu taýda şol kimdir bir sanak adam şol boýuna alyp şol sanawy ýöredip durmasa şol odal gydy bilen sanawyň gitýän wagty kän bolýar, ýene de dawa edilen adamlaryň öz arasynda bolýar. Oňa bankyň işgärler jogap beren oklar. Habarçymyz Sultan Açylwy bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir garaşlaryňyzy, bellikleriniňizi ýa-da başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňadyň ýa-da SMS ýazyň. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow 18-nji dekabrda geçirilen ministrler kabinetiniň ýygnanda ýanyna garşy hökmany döwlet ähtiýaçlandyrmasynyň girdilmeginiň ýanyň howpsuzlygynyň talaplarynyň berjä edilmeginde jogapkärçiligi ýokarlandyrmaga ýardym berjekdigini aýtdy diýilip resmi metbuatda bellenýär. Şeýle-de bu ýygnakda ýanyň howpsuzlygy hakynda Türkmenistanyň kanunyna ýanyna garşy hökmany döwlet ähtiýaçlandyrmasyny girdmäge taýýarlyk görülýäni barada hem gurung edilýär. Kardeşim Muhammed Tahir bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen bir salmazol söhbetdeş boldy. Aman daga ýanyň howpsuzlygy barada ýanyna garşy hökmäni döwlet ähtiýaçlandyrmasynyň girdilmegi barada gurung bar ýa. Bu näme zat? Bu gurung edilýän ýagdaýa nähil düşünmeli? Oňa iş ýüzünde nähil düşünmeli? Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin 18. dekabrda geçirilen meclisinde bir mühelani vice-premier Hoca Mehmet orta attı. Vice-premier Hoca Mehmet o yurdun maliye ulğununa terencam veriyen vice-premier ondan şondan Kafat devletten diýmek bir girdirilecek bolýan koşmaçı bir maliye girdirici. Devlet büdjetine hökmany girdirilecek maliye girdirici takımına burun var ya. Özüm birinde 2 yere koşması hökmüne girdirmeli. O Türkmenistan'ı
2011-2015 ýyllarda ätiýaşlanmış döwlet programmasyny ötürmegiň meýilnamasyny hem de ýangyn howpsuzlygy hakyndaky kanuny ýangyna garşy hukmany ätiýaşlanmışy diýen goşmasy hökmüne girdilmeli. Onun iş yüzünde täsirli hakdagar görüňesek, meselesi Aşgabatyň ýaşaýjysy ýangy goşmaça kabul edilen halatynda, durmuşa geçirilen halatynda siz şonuň öz durmuşyňyza nähili täsir ýetirmäge garaşýaňyz? Şu abatda men bir dogry men oňoýly bir zada garaşyp baramok. Sebäbi ätiýaşlanmış fonduny hökman tölew Türkmenistanda barda. Ol tölew döwlet we hususy elçilikdäki awtologlar bagatynda tölew. Hususy elçilikdäki awtolog bolan adam her ýylaşadan özüniň awtologyny tekniki sağlık bagatynda, tekniki taýdan awatlyk bagatynda barlygdan geçirenle töleýe ýöne bolan şol awtology haýsyr bir zeperiyeten wagtynda aýdaly köçeýär hereket wagtyndaky ýalňyşlyklar, ýene gaýrlar sebäpli awtology zeperiyeten wagtynda ýa-da onuň sürüjisinde zeperiyeten wagtynda döwlet hiç ýylly töläni okşeýle ätiýaşlanmış tölewni her ýylaşadan töledýänem bolsa, bir ýerde diňe bir ýagdaýda tölenýär. Olum döwlet ätiýaşlanmış edarasy bilen fiziki ýa-da ýuridik taraplaryň arasynda şertnama baglaşylan bolsa, şonu awtology garaşylmadyk ýagdaýda ýetjek tekniki zeperleriň öwründe bolmak hakynda ýürüýçi madde bölümler girdilýär. Ene şo ýagdaýda awtology özüniň awtology üçin tölen ätiýaşlanmış terişdetinden feýdalan bilýär. Hamamadagy siz awtolog bilen baglanşykly şo ätiýaşlandyryş fondakda görüňet geçdiňiz. Indi bir meniň düşünşime görä häzirki jaýy öz için alýar. Mesela jaýyňda ýangyn düräýän halatynda ýeten zeperiň öwrüni dolmak üçin döredilýän bir fond şeýledämi? Hawa bir jaýy bolsun, bazar bolsun, dukan bolsun, hemmet özüne onu ýöňde agzanyň sebäbi diňeşdirmek üçin aýtdym. Men durmuşyny garaşdyrdyň ilkinji ýyllaryndan bäri hereket edip gelýän şeýle tölew raýatlara, adamlara hiç ýylly bähwidiniň ýoklugyny näsamak üçin bar bolan wagty näsadym. Zerurlyk bar elbetde, onu inkar edip bolmaz. Sebäbi şol tölew tölenen döwlet edaralarynyň birden edaralan boyunna borcu dakya olan raýatlaryň öňündäki ýa bolmasa döwletiň öňündäki borçlaryny artdyrýar ýöne bir ýagdaýlar bardyna şol hatda şeýlerek tölewler oýunlaryň öwrüsine ätiýaşlanmış tölewler tölemek ýa bolmasa dogurlar suwaýakýan ýene gaýry diýen guýun üçin ätiýaşlanmış tölewlerini tölemek näçe şeýler atlar ýöne bular töledilýär iş ýüzünde bolan şu tölewler üçin edilýän anyk hyzmat az ýa-da ýok. Bolýa hamamadagy beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat. Kärdeşim Muhammed Tahiryň Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Qadarly dinleyijiler, gepleşigimizi tamamlamadan öňe ýatladyp geçesimeli Azatlyk radiosu Aşgabatda mümkinçilikleri çäkli adamlaryň el işleriniň seri ýarmyrkasy geçirileni barada ýörite video raport taýýarlady. Bu video raporta tomuş etmesleseňiz size azathabar.com web saýtymyza çağırýar. Web saýtymyza Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Şunuň bilen habarlar güneli gepleşigimiz hem geçirip oturýar. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda diňläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.